Dostlar, hoş geldingizler. Bugün sizlerge öte dämde salаттың reseptimen bölsemin. Kızıl piyazda jyňyşkylep turaýmyz. Sarymsakda usaklap turap alamyz. Barlyk kosatyn kospany tömenge жазyp kaldyratyn bolamyn. Kinzany turap alatyn bolamyz. Retkany tyorkadan ötküzüp alamyz. Kyardy ortasynan bölüp turaýtyn bolamyz. Kyary bilen kinzany ızysymyza salyp goýamyz. Otymyzga tabamyzdy koýup, maýymyzdy koýup, piyazymyzdy salyp guratyn bolamyz. Etdi jyňyşkylep turap kosatyn bolamyz. Dämine garaý tuz buruşymyzdy kosatyn bolamyz. Barlygyny aralastyryp betini jogup goýamyz. Ortaşa otymyzda 15-20 minutday etimiz jumsargança aralastıra oturup ıstaýtyn bolamyz. Sous kosamyz. Dostlar, video sizlerge unasa like basyp, tirkelip, koňraw batmasyny basyp goýuňuzlar. Sizlerge aldagy wagtda türlü reseptlermen bölüşetin bolamyn. Retkany salyp aralastyramiz. Sarymsakty kosup, aralastyryp, betini jogup 5-10 minut gurup alamyz. Türlü türlü buruş kosatyn bolamyz. Biraz gurup alamyz. Kyar bilen kinzamyzdy salyp, otymyzga 2-3 minutday aralastıra oturup ıstaýtyn bolamyz. Dostlar, men birge bolgandaryňyzga rahmet. Salatymyzyň dämi öte keremet. Jasap görüňizler.